Salam, salam, hormatly yurtdaşlar. Ana şuun Şwetsiýanyň Laplandiýasyny men ştaýda 30 ýyl ýaşap ýön. Şu 30 ýylyň dowamynda iň ysy gün şuun. Ine kolegada öýüň içinde 32 gradus ysy. Gara derwasy goty, ýöne onda da şuun çykyşa diýdim siziň öňüňizde säp ören wajyp tema bar. O arada men geçen şu ýekşenme güni çykyş etjekdim. Ýöne biraz şol ysy sebäpli, saglyk sebäpli biraz ýa-da testi, onsoň düň şol agyr gurrunlar temasyna Saparaga Muhammed kardeşim bilen eden söhbetdeşliginde şu tema yüzleýän bolsa bir näçe gelek diýip geçdi. Indi men şunu biraz düýplerek mazmuny bilen sizi tanış etmekçi bolýan. Bu tema näme bilen baglanşykly? Ýadyňyzda bolsa şol geçen aýyň 29-na ol ýeme Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň doglanyny belläpdirler. Onuň şu taýda şol gurdum diýen o harabasyny o baý oşuň meslenini ýa-da men oňa bir ýanky arkada diýip atlandyrýan meslenler o şu taýda Cemal Saparowa ol hökümetiň aňyrdan Niýazyň döwründen gelýän pastilkasy o çykyş edip şu taýda ine täsirleriň sultana diýip o bir ýanky kim akıl doğmasına yüzlenip bu. Aydınmayıptır, yüzlenmediptir. O video bar rolikler görürsünüz elbette. Bolmada hazır oğlulardan haýşadan şu ýerden goýsunlar. Mehribanlar örtürün, baş egeniň terdara, goý ömürlük şa bolsun, täç giydiriň sultana. Ine görüp durşuňyz ýaly bene utanman, ýolman halkyň öňüne çykyp ine sultany täs giydirmeli. Sultan mallyny täs giydirmek başyna. Ve yurttaşlar hem gülküli hem kıynançly, aglyjakmy sen güljekmi? Ýöne bagyşlan men size ýöne köýer aýdamagy Türkmenistan ullukan bir dälihana öwrüldi. Ine şu dälihanaň iň soňky ýemesi ýeten derejesi ine şol ine Cemal Saparowyň ortağa çykyp şular ýaly sözi aglyna getirmegini öýdi. Mana her kıladyň yurtdaşlar bir başlangıcı bardy. Çeşmede ulluka paşap ýatan amderýadyr, çyldyryp çykdyran çeşmelerden emele gelýär. Diýmek, ine şu edilen teklibiň aňyrysy bar. Gaçan başlandy. Eser ýykylandan soň 92-nji ýylyň aprel aýynda 1992-nji ýylyň aprel aýynda Sapar Murat Niyaz Arap döwletlerine emiratyna sapar edip geldi. Resmi duşma ýaşaýly emir bilen duşa gitdim. Mekke Medine gitdi başlan. 55 ýaşdan soň sünnete ýatyrdylar ony. Ondan Mekke gitdiler. Näme üçin? SSR'in ýanky kommunistlaryň döwlet siýasaty tamam boldy, ýykyldy, oporly taşlandy. 90-njy ýylda şeýle kommunistlaryň ýana adamam ýok. Bir zatlaryň üstü bilen täze ideologiýany ýerine getirip goýmak üçin, kommunistik ideologiýanyň ornuny getirip goýmak üçin bir zatlar tapmalydy. Olam näme? Halkymyzyň şol üstünden basyş edilenine garamazdan bir gece günü ýüzlenip oturan taňrysy bardy. Indi şo sözi, şol ýemeleri, gymmatlyklary, şol ırım ýorumlary halkyň ynanjyny ogurlap, halkyň ünsüni etjek bolýan jenaýatlaryny sowmak üçin Niyaz 55 ýaşynda sünnete ýatyrly. Şondan soň hanna Mekke Medine gitdi. Otağan baryp konýakdan gerk goýup gawa doýup men azman nikkel anırdan. Şu taýda da ýan men akiden ministerlerine hemmejigini şunu ýatdan çykarma. Şo gün 90-njy ýylyň aprel aýynda kim minister bolan bolsa ýa vice-premier hemmejigini andıştırdı şu taýda Mekke Medine'de. Şolaryň özüne wepaly bolmaklygy bardy. Ine hakikaten azydy şu taýdan başlanýar. Bular geldi, bular nirde görün zady Mekke Medine, o bir milyardlarça adamyň ýanky ziyaret ýa keşf edip berenýär ýa barp şu taýda. Doğa aýa dokap özüniň pardyny ýerine ýetirleýän ojak, mukaddes ojak diýip ýören milyardlarça adamyň ojagyna barp konýakdan doýup gaýtdy, özüm men azman nikkeldi.
Siz maňa dogry düşünjek boluň, näme men şolaň alyp barýan dini siýasatyny ikellep garşy gollamakda garşy. Ya bular bar milliardlaryň bar ýanky çok ýykylyp ya çokulyp gaýdýan tewirayda okuyan ojagyň pohlak gaýtdylar. Hemmesi Niyazdan başlap şuňky soňky şalasowkalaryny çeldi. Ine sondan gelip Niyaz şu emirin durmuşunu görüp özüne şol emirin kıyali emirat yani padşahlyk ya da sultanlyk gurasy geldi. Ondan soň şu taýda Marin şol döwürki apkomy ya welayet hakim diýip aýdaýly ýanky näme adı dilin ucunda Oraz vardı. Ine şol ilkinci navbatta sen bizim peygamberimiz, sen bizim padşahımız deyip Niyaz yıllarını. Şeýle mi? Oňum iýden onsoň motaýyp alyp götürdi. Daha soň zakysy. Bir mardakysy oňa köşk kurdy. Şam mülkü diýip. Şam mülkü ýatdan çykarma. Daha soňda da şam mülküni vurdular. Men bilemak lewapda näil mülk kurully Balkan bilen o taýda iýdil zat ýok. Ýöne şol ýanky mardaky Gurban Muradow Oraz ene tapdym familiýasyny. Şo bilen ýanky motaýyp ikisi ýaryşyp şam mülküsü turup ýerden ýa ýemedi ýa saparataş diýip bizim merhemetlimiz ho eýler keredenne şu göz yetim oturýança diňe ýanky Oraza güller bolmaly ýa-da dört tarapyna da şo köşkün. Ine şeýdip biler ýalakalyk edip onsoň şu men azman adam ine azgyllyň aňyr derejesine ýetirdiler. Onuň şol Niyazyň buýrugy bilen edilýär. Yani ünslerin iýdini Niyaz şondan soň aýdaly 92-nji ýyldan soň ta ölýänçe 2006-njy ýyla çelli pesenden 3 ýa 4 gözep şol özüni padşah diýip atlandyrjak boldy. Ya da sultan diýip şol ütgötme girecek boldy. Şonu asallam bolsa şoňa garşy duran adamlar ýurdun içinde daşyny şonu ettirmediler. Halkara gurumalar ýüz tuttuk. Ay garat edilmedik, iş galmady. Şol padşah bolmasyn diýip. Onu hana taryhy aktarsaňyz çykar hemmesi. Men o taýda durmaýyn, ýöne şondan bäri şol padşah bolmaklygyň külkülünden o ýanlakymyň eline ýoňa oşap beren Gurban bolan şo taýda bir padşahlygymyň başa barmandan soň meni nädip meni beýgeltmeli ondan beter pohnamasyny ýazdy. Aýlary ütgöt öz adyny oýdy. Ennesen atasyn aýgara Türkmenistanyň bir dile getirelik bir nähili waýdy. Bir kadimden gelýän ýeke ganymet sözem galmady. Işe aňyrda dursun böl. Hemme çykdy pohlap çykdy. Ýa-nak töwrüne bilen. Ol soňky gezek şol padşahlygyny 2009-njy ýyla goýdy. Oňa da ol taýýarlyk görüp berdiler. Ýöne bilemä taňyrdan gelen bolmaly. Onu öz eline ýoňa oşap beren Gurban boly ýok etdi. Onuň taryhy haýratyn bar. Başla. Şo döwürden gelýän bir ideologiýa bar, ideologiýa diýip aýtsak, gelsem däl bol ýöne şey diýip aýdy. Ýöne aslynda alsaň, ine şular ýaly Türkmenistany padşahlygy, sultanlygy öwürüp bolar, şo padşah sultan bolmak niýetleri bardy. Niýazyň Gurban Gulyň ine dogmasyny bilemek, haýsy bilen sultan bolmaly, atalogly onu wagt görkezler. Eger halk ona ýol berse, şonuň üçin ýurtdaşlar şu neçeli Türkmenistan konstitusiýasy şolaryň öz isleýişiçe 8 gezek 9-njy gezek çalşyldy. 8 gezek alaýyk ben bilýän. Näme şol ýuwaş-ýuwaşdan halkyň aňyny şo padşahlygy, sultanlygy uýgurlaşdyrmak üçin. Ýadyňyzda bolsa Türkmenistan konstitusiýasy 24-nji ýylda kabul edilen Türkmenistan Respublikasy döredildi. 25-26-da konstitusiýa dogry güýje girdi. Şolan hemmejiginde ýazylan bir jümle bar. Türkmenistanyň jumhuriýet emesi durumy üýtgödügsizdir.
konstitusiýanyň içine islenlik maddany salyp ýa üýtgedip bor eger meclis ýa halk referendumuň üstü bilen şu zatlar kabul etse. Emma konstitusiýanyň durumuna ýa-da aýdaly Türkmenistan Jumhuriyet durumuna el bolmak bolanak diýbinden gadagan. Ene şonu olur elurdular. Niyaz döwründen tägem bar Türkmenistan Respublika ady. Gurbanuly geldi bol Respublika ady ýokdur ýa. Niyazyň döwrüne daýyrdylar da bir bölegini. Ýöne Gurbanuly elini ymykly Türkmenistan Respublikasy diýilen ad hiç ýerde tutulanak. Näme üçin? Bular eýem şo döwürden başlap halkyň aňyny ýuwup başladylar, ýuwaş-ýuwaşdan paçalygy uýgurlaşdyrmak üçin ýasal-talygy. Kim bilen üstü bilen? Mesela propagandistler diýdi diýmedi, o halk onu üns beren atly. Kim halkyň öňüne durup çykyş edýär? Hana şol bir topar başy somoklar, şahir somoklar, o çöp diýbiler. Men şo sözü şuň ulanaý, o şular ýuwaş-ýuwaşdan halkyň aňyna goýup başladylar. Ene sag bolsun arkadaýymyz nämämiz o Niyaz o döwür şey diýerdiler. O biziň beýigimiz nämämiz peýgamber derejesine ýetirdiler. Bize beren şa sowgady, şa bayragy, üçünlik. Şa sowgat diýip hem kabul edýärler. Bize padşa bize sowgat berdi. Nirde bar padşa ady konstitusiýada ýa kanunyň haýdy bir ýerinde bar. Beýdip ýok zady bar edip görkezmek üçin. Buların alıp baryan siyaseti şu orromsalon üstü bilen edildi. Halkın kulağına koydu. Ayne bize şah sowgat berdi. O tayda bir gitarasını alıp o halkın içine biraz avrayı olan sonra mene barıp satılan. Ayne maňa gitara sowgat berdi. Sen näme? Yerrup yerde galan yetim mi? Bir gitara güýjüňe tanatmy. Ya o tayda opera aýdymçysy bardy. Ýatlaryň hemme ozal mert ýaly ýaşap ölüp gider kompozitor dostlarynyň adyny tutdy. Özüm hany ýanky sıçan bokuna degmeýän diktatoryň öňüne gumalaklap ýa. Ine şeýdip, ine şulary halkyň öňüne itekläp özler sahynaň aňyrsyndadyr, öz etjek jenaýatyny taýýarladylar. Şolaryň birincisi hana Gözel Şagolyeva. O görgüla o aňyny aslyny araga aldyrypdyr, onun halka ynanyrjylykly söz çykjak. Şoň üçin derrew bular özlere ozal halka ynandyrdylar. Boktan kemput ýasatda halkyň eli bilen özlerini kemput edip görkezdiler. Dini tarapdanam, döwlet dolandyrmak tarapdanam, saýlawdanam hiç bir derde yaramayan, hiç bir ýerde ýeke ýerde kanun hereket etmeýän deýuslar halkyň çor depesine çykyp sıçyp otyrlar. Etjegine de otyrlar. Bularda ideologiýa ýok. Bir halky ynandyryp bir aňyrlygyna alyp gitjek, bir ýagty gelecek mi näme ozul eser döwrüne hana biz kommunizm gurmakçy bolýar. Hana golaýladyk sosializmi, erti bizatlar mugut boljak, ol arzalajak, bir näme boljak diýip biziň 73 ýyllap suwsuz akydip suwsuz ýetirdiler-de. Bular halka hödüredere zatlary ýok. Niyasyň altyn asyry uçup gitdi. Bu ýanky täze oba siýasatam göçüp gitdi. Ol Mercedes maşynam göleli sygyram Allah bilsin nerelerde ýatdan çykdy. Ruhnamasy, pohnamasy özü bilen bile ölüp gitdi. On ornuna bigelle atalogul. Bular näme tapmaly? Bir zat bilen doldurmalar bu boşluğu. O 73 ýyllap halkyň gulagyna şular ýaly aşasyk geldiler da şu belke dip ertire ýetersiňiz, büýürgüne bararsyňyz, biraz garaşaýdyň, sabr edin. Bularda hödüredere ideologiýa ýok halka. Şoň üçin bular ýetişi bildiginden hana atalogul özüni dinar edip görkezýärler. Sebäp ýeke ýol galdy bulary. Türkmenistan padşalyk diýip ýylan etmeli ýa-da sultanlyk diýip. Eger şo ýylan edilse diýmek Türkmenistanyň garaşsyzlygym bilen geýje güni takyrdadyp oturan bir taraplym hemmejigem bagyşlan itin götüne. Gerek gel olar. Bu şol men prezident diýip ogry kursyny saklap oturanlar bar. Ya atasy bar. Bular erti sultan bolsa
Indi sultanlıktan bir misal getireyim. Hana Araplarda sultanlık. Şotayda konstitusiya işleyemi? Ya aydaylı demokratik düzgün tertipler, kanunlar var mı şotayda? Ha? İslenlik adamı eger emir günahkar dip kasabesi, şon kellesini alyalı kılıç bilen duran yarına ya elin kesiyalar. Ol doğru mu, yalan mı, suut mu, prokuror mu, gavur bolsun, hiç yok. Ine size sultanlık. Ine size dinin, ine yankı aydaylı bir konservatif tarafı, ya bir şular ya asla insanlığa sığmayan tarafı ne İran komşuyum. Her yılla neçe 100 adamı böyle şu bazarın ortasını avtokran yatırıp boynundan yıpsıtmak sarıp asmana kaldırıp öldürüyorlar. Han şolun advokatı var mı? Şolun suudu var mı? Şo ben neler halkara korumaları yüz tutup bilýärmi? İslesen Birleşen Milletler Korumasına isla amnista ya hukuk koruyucu yok. İslam kanunları hareket ediyor. İslam boyunca da onu yürüyen kim hana şu baş ayetollahı. Bizde inni eğer şu hemen ertibi ürün şunu geçirip bilseler meclisin üstü bilen ne halk şunu aradıydı. Onu ne Kur'an olup bererse buyuru hemen dedim. Ne bilen oturar onun hazır aydan. Yöne inni şunun tayyarlan şu proyektini ya islegini ya şunun matlabını kim ayan etti? Kimin dili bilen? Kimin eli bilen? Hana. Niyasın ullon zınk taşlan tereyapkası. Kurban olayım ullon taşlan yenen bir tereyapkası. İnni oğlunun iki satarına salam verip bileme başı namelerini ullon öpüyor. Cemal Saparvan çıkarttılar. Bunun bir gününe çıkaran atlar. Bunu tayyarlayalar yavaş-yavaştan. Başta mın eden cinayetleri var. O eğittin, o niyasın dövründe minister olun. Yüzlerce, münglerce halkın yankı, bir güne halkın kıyılarını köşe götürüp, bunları ullanırıp, sonra mekidip beni Türk'te, yemede Arabistan, Arap devletlerini sattın. Eden cinayetler var, eni baramız değil mi? Cümle saçılır. Şeydip bunu kısıp, eni halka da biraz inanırcılık adam gerek de aytmak için bir Angrabas haramda da olmasan bu sözler dile getirmege mümkün. Yöne o haramda adamım halkın önünde yüzü yılpırlap durmalı. Yüzü yırtık bolmalı. İşte hatta utanç haya bu doğulmaka yam yurttan giden yerde doğulun olmalı. Buna Türkmenistan'ın kahramanı yana attak yalar. Seyredin yurttaşlar. Şu yankı az halkın ağını doğru bulaştırmak için edilen. Kim teklif etti? Türkmenistan'ın kahramanı näme planı. Ine so teklif bilenim Kurban olayım doğulanın önüne çıkış ediyor. Yönü biraz o sotayda akılan temperaturasını bağlamak için biraz saklap koyuyorlar. Onun ususuyla da halkın içinde ekrana çıkmaka doğru. Hay ine Cemal Bey deyip durumun otayda o karşılattırlar. Ya näme oldu? İnni halka hödürede aytagan bolacak deyip ekrana çıkarıyorlar. Böyle anlatlar görüyor musun? Nahil oyun ediliyor. Bir tutuyun anırsınla mı, yorganın aşağınla mı? Yine deyip bizim halkımız o da zehirlenen anını doğru tabirliğe saracak böyle. Sultanlık balonu ne olur? Onu mu aytıp vereyim size? Sultanlık balonu sizin arz edere yeka dünyada yeka edaranız, kurumanız, kapınız olmaz. Sizi dinleyeceğim olmaz. Hana sultanın çıkaran permanı bilen yaşan diyorlar. Bunlar entek resmi taydan sultana değil. Din saparağı doğraydık geçti. Biz bir doğrudan meraydık geliyor. Bunlar ediyen hareketi sultanın kıdanın beter olmasa petser. Sultana hiç olmayanla permanı okuyan zaman yemeğin önüne çıkarıp adamlar atyalar ya öldürüyorlar. Bunlar olsa su astının, yer astının yenseden urup öldürüyorlar. Türmelerde çığır ediyorlar. Anık ceza da yok, anık yeme de yok. Hani halk gittiler, neyse hani halk için ala dedi oturun yigitleri kıyılar. Hani şuları berilen ceza, hani bulan adı familiyadi. Sultan olsa ayder da, şuları yal eden için ben şunu cezalandırdım ya şuları yal cezası var deyip. Ama dünyadan korku var ise demokratik adlı devlet deyip hasap edildiği Türkmenistan adı var. Birleşen Milletler Koruması'na ağza olup hem halkara korumaları kol çeken devlet hükmünde.
Şondan gorkunjyny aýtman oty näme-nämedin. Şolar halkara goramalar ertmezlik üçin men bir tarap, men islenmeýän adam içine salýan, islenmediň salamakdy. Ana halkara goramalar näme üçin Türkmenistany goranak, şäp Türkmen halky sesini çykaranak. Ene size däliden dogry habar menden. Eger de halk öz hakkı üçin görüşmeýän bolsa, näme üçin gelip Amerikalılarmy, Inglizlermi, Nemislermi, Şwedlermi, Finlermi ýene böyle kim gelip sizi goramaly? Ya sizin hakkyňyzy soramaly. Siz hem ýatmalymy öýüňizde aýalyňyzyň sırtyny gujoklap, erkekler men size diýen. Men bärde zenalarda günah göremek, siz öz zenalarynızdan golguruna getip goýduňyz şutaýdy. Şaňmy? Ene. Şular ýaly ýagdaýda inni bular özlerine şunu çöker halkı dolu çökürdük o diyen çöker yara burun turup tarıp bir yere halk çöktü üstüne men heşelle kalksam hakkımız var deyip en son pellesi şuna geldiler. Men bilemem kaçan bilen oşa durmak için bir topar 120 meselen hayvanın üçün meclisi yani çıkarılacağını bir mesele. Onu yokman şu tayda kabul ettirmeli var. Biz dünya devletten yüze buraya sultanlığa geçeceğiz. Onu bir adamın kolu bilen edilecek ki yeri de şolun eli bilen edilir. Mehman gorağı bilen edilir. Prokuraturan ses çıkarmazlığı yankı bir adalet sudun gözünün kulağının kör olmağı bilen edilir. Yönü edilir. Enne näme bolar? Edilenden soň ünsverin niyaz saylan adamlan haýsy bir diýri. Barmy? Ýok. Gurban goly hakimeti basyp alanyny şoň töweregine ýanky howpsuzlyk şurasy diýen haýsy bir şumaga şoň ýanly ýa diýri tapyň. Ýokdur. Ine erti sultanlyga geçiler goly ilkinji nowatda Mehman başlygymy, Goranmak ministrimi, o Cemal Saparwanmy, ýenemmi, ol prokurormy, adaletmi, meclis hada hemmejiginiň kellesini alaryna şo sultanlar. Näme üçin? Täp diktatura ýa şolar ýa jenaýet ýoly bilen hakimeti basyp alan adamlar özüniň eden jenaýetiniň şaýadyny diýerlikde goýýan däl, hiç açanyň bolmaýan. Seredin gitlerden başlap Stalin tutun kime getirseňiz onu alın. Ýöne diýerlikde ýokdur. Ana Putin'in garşydaşlary ýaşan eden hemme pokun bilýärler görýän, ana 10-njy etajdan 20-njy etajdan ýykyldy diýe. O nädip o etajdan ýykylýar ol adam. Hemmesem ulu wezipeli. Ýöne bulary indi sultan türmelerde çüýredip birinem çykarmıyor. Şuna el çapýarlar. Hemmece ertesi gün kellesi galjaklar. Haçan sultanlyk gelende. Onu men size öňünden duýdurup aýdýan. Gorkum däl, ürkem däl. Onu siz kanunçylykdan hemme zatdan elüdaýyn halk size de degişlik alaýyk. Ne boljagy şol. Şunça ýyllap aýdyldy size diýildi. Dürli dille aýdyldy, düşündirildi. Eger netije çykarmaýan bolsaňyz türkmeniň bir sözi bar. Onu gözüňizi ýanlyk bilen süpürün. Bize o kazakların aýşyal aýdasanda koýasan ne öz borjumyzy, grazdan borjumyzy halkyň öňüne berjay etdik. Bilýän zadymyzy aýdyp berdik. Geçen tejribe ýolumyzy ýagşysyny ýamanyny aýdyp berdik. Netije çykarmak halk bilen. Dün saparagy şonu size düşündirip aýdyp berdi. Menem üstüne ýetiriyor. Beýdip siz biriň arkasyna hoppa bolup döwletli bolup bilmersiňiz. Özüňize eýe çykmasaňyz, özüňiz topragyňyza, ýurduňyza eýe çykmasaňyz, boljagyňyz şudur. Siz ýöne ýere ol 60 göterim ilaty ýurduň daşyna çykaryp gulçulukda saklanagy. Şoňa ýygyna gelmesin diýip edildi. Galan 40-na mene erti sultanlyk diýer bol. Biriňem gerek geldi sizi niralça, kime arz etjek? Sultan na ol. Soň sultan bolmagyny islemeýän bolsaň, siz näme üçin onu şoňa garşy ses bermediňiz ýa görüşmediňiz ýa halkara goramyr. Barın arabaňyzy aňyrrakda şakyrdadyň diýip. Aýdyljagy şodur. Şu gün düýün öňün bize aýdyldy şu zatlar. Halk herekete geçmese siz bizden hiç ýyl kömege de garaşmak, gollap da diýip. Goý halkyň elini daşyna saryna goýsun. Kellesini goýsun orta, etegine salyp. Ine şonda siz ýurtda ödüp bilersiz. Ondan bärde ýok. Şonda bizden kömek alarsyň, ondan bärde ýok. Bula bolsa barjy zadynam ana erinden çyrşady otylar o aýdyp berildi size. Soňky 3 ýylyň dowamyny 52 trillion dollar ýeriňe aşagyny. Siz bolsa 5 dollar kazanmak üçin Türkde 10 000 bagşlanma sırtyn süpürüp ýörsiňiz.
Uslip masal Türkmene gılcından qanlandır. Yoxum şol bütün şol Türkiýany daima Konstantinopoli boyun egdiren halkın milletin nesiläsi. Ownap ene şuguna geldiňiz. Ýa-ni gedaçylyk durmuşy. Kümsüklüge. 200-lüge. Hana netijede şu. Indi iň soňky nokot yurttaşlar siziň hem maňyly değişli. Indi iň soňky nokot şol häzir erti ýa buyurun özüni sultany byglan etse sizem şoňa ýol berseňiz, onu yurtdan, döwletden, milletden, maşgalaňyzdan elüzäň. Her bir yurtda sigan ýaly örüp gidersiňiz. Türkmenistan ile döwletem galmaz. Onum bularam ola pikir edýär, Gurban ulu ala samsyk öz için gurýan kadýa sultanlygy. Ýok, şu on eli bilen dili bilen sultanlygy ýylan etdirer. Ertesi günem ol niýazy ýok edýär, munam ogly tokumy bilen gyryp aýryldyr. Onuň on ornuna geljek ikinji sultan, ene onsoň size din gylyjyny çykaryp hemmäňiň başyňyza alar. Şu Sovet Soýuzynyň doglup geleli we 3 nesil 7 nesil ýazdyryp ýazarlar ýöne köýereder. Sonra şu spisekler çıkar orta ha ine bir planin aktığı ya çoğulğu. Ama kakası komünist bolun ya orta işler uşik kellesi yok. Yine görürsünüz. Bir korkuzmada da ürkuzmada da bolayacak istinari edilecek iş. Hana Suriye'de gördünüz de yoksa Asad'ın maskalı Ataloğul. Bunun türmesinden neyse adam öl çıktı neyse adam zulümde 30 yıllar otururlar ama. Siz näme enaýy bolsunuz? Men gysgaça şu zatları size ýetireýin diýdim. Ol Cemal Saparow ilkinjilen kataryna ýok ediljek. Ýöne bize ol diýri gerek. Eden jenaýatlary bar. Yüzläp müňläp türkmen gyýlaryny hana Arap döwletlerine uğradyp ýitirmediler. Howsarlar şunu çeli tapyp bilen akçalardan iyi sor. Şanymy? Her welaýetden bar. Ýöne esasy mardan akydyldy. Marin gyýlar has gelşigirek diýdi. Mene. Eýesidim mene daha şoňdan kılıp bolýar. Dogan hosar ýylmaýan bolmaçy. Şoň her bir jenaýatyny ine orap bilip oty, ertesi gün padşahlyk borar. Oý biz bilmäňiz, muňa biz gahryman edip bir adam satyp ýani o kommunistlere orta hyzmat edip ýani ýazma hyzmat edip beren ýanky adam sowdasyny gaçakçylyk edip beren haramda kenip Häzir Aşgabatyň ortasyna dardan asarlar. Olar diýir goýmaýan bular hiç bir. Häzir işin eder, soň görürsiň tomaşany. Ene gysgaça şonu aýdyn edim, ýurtdaşlar bagyşlan Garadar uzagyragyn belki gürlenmeler ýöne. Şu qysy kan maý berena kızlar watda oturan ýani. Bolýa, ýurtdaşlar menden öýke kine etmeň, men bar zady bolşýal aýdyp berýän. Ene ertesi gün gelen wagt biz bilmändir. Dimza para aýtdy. Ay biz bilmäňiz, sizem aýtmansyňyz, bilseňizem bize ýetirmäňsiňiz diýmän. Ene menem şu düýün kaýdygynyň üstüne goşmaça tasdikleýän zatlym bolajagyňyz şudur. Sultanlyk kabul edin, näçe gün onsoň azad erkin ýaşarsyňyz ýa ýurda bararsyňyz ýa ýurtdan çykarsyňyz. Sultan bolsa siz hem oň elindäki şol niýazyň ýerden konstitusiýasy bar. Seredin. Kemini ýöne ýere düşündiren raýat sözüni. Ola ya muwala sultan mala ya padşa sizem raýaty bolýan. O taýda grajdanin ýok. Ýok, grajdanin sözü ýok. Arab Emiratlaryna ya padşalyk sultanlarda raýatlary bardyr. Şu sultana tabi bolan raýatlar. Ene sizi şoňa taýýarladylar. Ertetiňe prezident adam sultana öwrýär, ne taýýarjak raýatlar. Hawa. Ene gaty görseňiz, ýumşak görseňiz siz raýat. Kul derejesinde ullanırlarsanız, kul derejesinde de cezalandırılarsınız. Kul derejesinde de yaşamalı olsa yaşadırlar, olmasa olamıyor. Yani şu taýda men tamamlaýar. Näme diýjek, ýazjak bolsaňyz hany kommentde ýazyp bilersiniz. Sag bolun, saglykda görüşelim, sag oturun. Thank you.